Türkmen häkimetleri şol täze bellemek üçin jemgyýetçilik şertlerini çäklendirýärkä adaty raýatlar iň halanýan bayramçylygy öz maşgalalarynda bellemek mümkinçilikleriniň hem adalandygyny aýdýarlar. Käbirlere saçagyny ýönekeýje zatlar bilen bezemek hem el ýeterli däl. Türkmenistanyň ýaşaýjylary şuňlar güýji ýetdiginden täze ýyla taýynlyk görýärler. Azatlyň habarçylaryna görä bayramçylygyň öň ýany ady haritlarynyň bazarlardaky nyrklary öňkülügine ýokary bolmagyna galýar. Halk köpçüligi maddi ýagdaýynyň ýygyderli ýaramazlaşýan wagtynda häzirki nyrklar köpleriň iň esasy haritlary bazarlardan ýa-da hususy dükanlardan satyn almagyna mümkinçilik bermeýär. Döwlet dükanlarynda bolsa keskitli nyrkdan satylýan azyk önümleriniň gytçylygy saklanýar. Satylýan wagtynda da alyjylaryň hemmesine ýetmeýär. Şuňlar täze ýyla ujypsyzja saçagy bellemek üçin berge girýän adamlaryň hem az däldigini habarçylar gurrun berýärler. Täze ýyl saçagy üçin adamlar berge girýärler. Adamlaryň köpsi dükanlara baryp täze ýyl saçagyna gerek bolan haritlaryny ýazgy edip alýarlar. Şonuň üçin olara haritlary 4-5 manat has gymmat satýarlar. Dip habarçymyz aýdýar. Şuňlar ady haritlarynyň nyrklaryna tin eden habarçymyza görä toğuk buğdy 1 kilogramy 19 manatdan, goýun eti 45 manatdan, göle eti 50 manatdan satylýar. Alma 1 kilogramy hiline görä 10 we 30 manat aralygynda satylýar. Beýleki meýweleriň nyrklary hem ýokary bolmagyna galýar. Şuňky bahalar adamlaryň aýlyklary bilen hojalyk aýlamagyny kynlaşdyrýar. Ortaça aýlyk 2000 manat töwereginde, emma ondan dürli maksatlar üçin ýygyderli tutumlar saklanyp alınýar. Üstesine ilat köpçüligi işsizlikden kösenýär. Bazarlarda has arzan haritlaryň gözleginde ýören adamlarda umytsyzlyk duýulýar. Alyjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz köpçüligiň öz ýagdaýlarynyň gowlanmagyna garaşmaýanlygyny aýdýar. Aýlyklar adamlara ýetmeýär. Bazarlarda aýlanýan adamlar bilen gürrüňdeş bolanda olar täze ýyl öňküsinden ütgeşik bolasy ýok, eýen bir näçe ýyl bäri ýurdumyzda ösüş ýok diýerler diýip habarçymyz aýdýar. Ol ýurtdaky agyr işsizlik zerarly daşary ýurtlara gazanç üçin gidýänleriň ýa-da gitmek isleýänleriň hem köpdigini belläp, emma daşary ýurtlarda zähmet çekýänleriň hem pul ugradyp öz maşgalalaryny zordan ekleýänligini, soňky döwürde bolsa pul ugradyp bilmeýänleriň hem köpelendigini aýdýar. Bu ýerde iş ýok. Günnelik gary iş bilen hojalygy zordan aýlap bolýar. Günüňe 40 manat gaty az pul. Oňa razy bolmasamam maňa başga iş ýok. Täze ýyl saçagyny hem öýe täze ýyl mihman gelse utanmaz ýaly bezejek bolýar. Dip azatlyk bilen gürleşen Marinyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar şol täze ýyl bayramynyň gyzygynyň çağalary üçin hem galmanlygyny, hatda şäherlerde täze ýyl üçin adaty bezekler şol tökülüp aýrylan soň şäherlerde bayramçylygyň duýulmaýanlygyny belliýärler. Çağalaryny täze ýyl bayramçylygy üçin arça satyn alyp onu öýlerinde bezemäge mümkinçiligi bolmadyk maşgalalar hem az däl. Bahasy 300 manatdan başlanýan arçalar we bezekler pes girdejeli maşgalalar üçin gymmada düşýär. Täze ýyl ilat köpçüliginiň iň halaýan bayramçylygy hasaplanýar we beýleki bayramçylyklara garanda köp bellenýär şeýlelikde şuňlar ýaşaýjylar berge batmaga da razy bolýar. Soňra bergisini tölemek üçin ençeme aýlap özlerini hasta kysmaga mejbur bolýar. Adamlar öz doglan günlerini bellemeýärler. Ýöne ýylda bir tapar su bayramçylygy bellemek üçin berge ýerýärler we ýyl boýunça dükanlara eden bergilerini töleýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Ol bir näçe ýyl bäri bazara baryp görmedik adamlaryň hem bardygyny belleýär. Hususan da owa ýaşaýjylarynda öz ýaşaýan ýerlerindäki dükanlarda ýazga durup şol ýerde subsidiýalenen nyrkdan käwak satylýan ujypsyzja azyk önümleri bilen güni görmekden başga maddi mümkinçiligi bolmaýar. Türkmen häkimetleri subsidiýalenen, ýagny döwlet tarapyndan kesgitlenen nyrkdan satylýan bu azygyň görnüşlerini hem ýyl-ýyldan adaldýar. Satywa çykarylýan mukdaryny kemeldýär. Her aýda göz öňünde tutulan normany bir näçe aýlap gijikdirýär. Şeýle de gapdalyndan geçmeýän haritlary we hatda möhleti geçen zaýalanan azygy goşup satýar. Emma maddi ýagdaýy agyr maşgalalar çörek, un ýaly esasy azygy satyn alyp şeýle ýagdaýlara da bealaç razy bolmaly bolýarlar. Türkmenistanyň täzelikde ulanmagy berilen täze telefon belgileriniň edilen tamany ödemeýänligi, müşterileriň lapkes bolýanlygy habar berilýär. Tamasel mobil operatorynyň 70, 71 we 72'lik kod bilen başlanýan täze belgilerini işe girdiýänligi dekabrň başynda ma'lum boldy.
Bir telefon aragatnaşy hyzmatlarynyň hilinden nägile bolýan ýaşaýjylar üçin ýylyň dowamynda eşdilen iň gowy habarlaryň biri hasaplanýar. 71-lik belgileriniň altyn asır öýjükli aragatnaşyk operatorynyň nokotlaryny 10 manatdan satylýan barada berilen habarda aýdylmagyna görä, täze kod ilatyň isleglerini hemde ýüz tutmalaryny kanagatlandyrmak üçin işe girildi. Ýöne Türkmen Medeniýeti ýa-da mobil operatory ilatyň esasan haýsy meseleler bilen ýüz tutýanlygyny anyklaşdyrmaýar. Telefon täzeligini eşden müşterileriň arasynda 71-lik belgili telefondan bir däl 2-3 nomer edinmek isleýänler hem boldy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Täze nomer belgesini alan müşterileriň köpüsi az salymdan ýene-de öňkü 65, 64, 63, 62, 61 belgili sim kartalaryndan peýdalanmagy geçdiler diýip habarçy şuny beren habaryny aýtdy. Täzelikde satylyp başlanan 71 belgili sim kartalarda mobil interneti kadaly işlemeýär. Iň bärkisi howa maglumatlaryny hem görüp bolmaýar. Diýip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan bir ýaşaýjy aýtdy. Bir-birinden aýratynlykda gurlaşylan müşteriler şol bir ýagdaýlardan şikayet etdiler. Jaň edilen wagty altyn asr sewiýasy ýetip gidýär, gurlaşyp duran wagtyň aragatnaşyk kesilýär we gaýtadan habarlaşmak ören köp wagt alýar. Jaň edýän nomeriň köplenç meşgul bolýar. Soň gurlaşyňyny jaň eden adamyň şol wagt hiç kim bilen gurlaşmaýanyny bilip galýarsyň. Diýip bir müşteri aýtdy. Täze atylan telefon kodlaryny alan adamlar 71-liň täze ýylyň öň ýanyna dören telefon şatlygyny kölege salanlygyny aýdýarlar. Emma bu mesele boýunça açyk düşünülüş alyp bolmaýar. Altyn asyryň hünärmenleriniň käbiri emele gelen kynçylyklary täze ýylyň öň ýanyna agralýan ýok, ýagny ýurduň ýeketek operatorynyň ilatyň artýan isleglerini kanagatlandyryp bilmezligi bilen baglaýar. Häzirki günler täze ýylyň öň ýany Türkmenistanda ýeketek altyn asyr operatory has kän nagruzkada işleýär. Diýip anonimlik şertinde gurlaşan bir hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä, bayramçylyk günlerini mobil telefonlaryndan peýdalanýan adam gaty köpelýär we tehnikanyň mümkinçiligi çäkli bolan soň bir wada olaryň himmesine hyzmat edip bolmaýar. Aýratynlykda gurlaşylan beýleki bir hünärmen bolsa, täze belgidäki aragatnaşygyň hiliniň yaramaz bolmagyny 71-lik belgileriniň hasaba alynýan we aragatnaşyga biriktirilýän wagtynda döreýän problemalar bilen baglady. Emma daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň arasynda mobil aragatnaşyk hyzmatlarynyň bayramçylykdan başga wagtlarda hem gowy därligini, ýa-da arkaly habarlaşmagyň bolsa bilkastan kynlaşdyrylýany meňzeýänligini aýdýanlar hem bar. Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hanahyň pikirçe türkmenistanlary 2004-nji ýyldan bäri hyzmat edýän altyn asyr operatorynyň ilat edýän hyzmatlarynyň hili diňe bir ýagdaýda telefon aragatnaşygy puwdagyndaky monopoliýa ýatyrylyp, bu urda hakyky bäsleşlik, konkurensiýa döredilen ýagdaýyny düzelip biler. Geçen hepde Moskvanyň bir giyjek klubyny Mutaborda guralan tas ýalaňaç diýilýän agşamy gurnoýjy we bu oturuluşyga gatnaşan bir näçe meşhur adam resmi tankit tolkunyň we bir gatnaşçynyň huligançylyk, bozgoklyk sebäpli türme tutsaglygyna höküm edilmeginiň arasynda gyssanmaç ýagdaýda öçünç soramagy howlukmaly boldy. 27 dekabrda Mutabor klubyny blogçy Anastasiya Ivleýewa tarapyndan gurnulan oturuluşyga Filip Kirkorov, Anna Asti, Eurovidenýa aýdym saz bäsleşiginiň ýeňijisi bolan Dima Bilan, Lalita Milayevskaya, jurnalist Kseniya Sapchak we repçi wagşy Vasiy, Nikolay Vasilyev ýaly köp meşhur adam gatnaşdy. Vasilyev bu oturuluşyga öz jinsy organyny diňe jorap berip geldi. Vasiy 27 dekabrda Moskvanyň Kadiýet tarapyndan hulgançylykda ýagny bozgoklukda aýplanyp 15 gije günni tutsaglyga höküm edildi. Şeýle-de häkimetler ony LGBT gatnaşyklaryny wagt etmekde aýplap 200 000 rubl, $2180 meçberini jerime tölemeli etdiler. Moskvanyň Lefortow etrap kadiýeti Ivleýewany günäkärlemedi. Ýöne oturuluşykda adaty bolmadyk jins gatnaşyklarynyň wagt edilenine barada karar çykardy. Gey gatnaşyklaryny wagt etmek Russiýada kanun esasynda çäre görülmeli jenaýet bolup durýar. Ivleýewa oturuluşygy gurnanlyk üçin internetde ýerleşdiren 2 videosyny öçünç sorady. Olar Russiýanyň bagyşlap bilýänligini aýdýarlar. Egerde bir şeýle bolsa, men sizden we halk
azatlıktan ikinci mümkünçülüğün berilmegini ören haýyş etmek isleýärnip Evliýewa bir video ýazgyda bu waka bilen barlykda göwünne degenlerinden ötünç sorady. Aýdymçylar Milayevskaya, Bilan we Kirkorov jurnalist Sapçak hem ötünç sorayan videolaryny çap etdiler. Emma muňa garamazdan olaryň online arkaly soran ötünçleri bu waka bilen bagly dören ykdysady ziýanlaryň öwedin bolmagy kömek ederden has ejiz bolup görünýär. Berilýän habarlara görä, Russiýanyň iň uly mobil aragatnaşyk operatory MTS, Tinkoff Bank we Kontakt sosial ulgamy, şeýle-de TNT we NTV teleýaýlymlary Evliýewa hemde bu oturuluşa gatnaşan beýleki meşhur adamlar bilen baglaşan mahabat wagyz şertnamalaryny ýatyrdy. Şeýle-de ýalaňaçlaryň oturuluşuna gatnaşan tomoşa şowhun wekilleriniň köpüsiniň öňde duran konsertleriniň täze ýyl bayramçylygy münasibetli taýýarlanýan ýürüýte telegepleşiklerde etjek çykyşlarynyň bu hili bayramçylyk çärelerini gatnaşmagynyň ýatyrlanyny gaýdylýar. Oturuluşuga gatnaşanlaryň birden ýyly peýda bolan ötünç dolkunlary internetde gyzgalaňly çekişmeleriň döremegine sebäp boldy. Ruslaryň käbiri olary Sowet diktatory Yosif Staliniň döwründäki adamlar bilen leňeşdirdi. Şol döwürde köp adam köpçüliklerin arasalaýyş çäreleri wagtyna janyny goramak, başyny yamandan satyn almak üçin başga alaş tapman hakyky ýa-da hyýaly etmedigi işleri, günäler üçin ötünç sorap towp edipdi. Şu aralykda 28 dekabrda Moskwa kadiýeti şahirler Artyom Kamardin we Yegor Stobany Russiýanyň Ukrainada kurşuny ýazgarýan goşgularyny açaçan okap, il içinde ýigrenç duýgularyny öjükdirmek we döwlete garşy çäreleri çagyrmak aýplamasy bilen 7 we 5,5 ýyl türme tutsaglygyny höküm etdi. Höküm edilen şahirleriň gollawçylary kadiýetiň kararlary yglan edilenden soň ýerli-ýerine utanç diýen şygarlara gaýgyrdylar. Polisiýa olaryň bir näçesini tutsak etdi. Mundan öň maý aýynyň başynda derňewçiler bilen hyzmatdaşlyga razy bolan başga bir şahir Nikolay Dayenko şu hili aýyplamalar bilen 4 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi.